Hormatly prezidentimizin tapşyryklaryndan görkezmelerinden ugralyan Daşow vilayatynyň pagtaçy bagdaýhanlarym özleriniň işlep günlerini säkelçede gowşatman gaýratly zähmet çekeler. Bu şeýledegine gowuçy meýdanlaryna ser salanyňyna aýdyn göz ýetirmek bolýar. Vilayatyň pagtaçy yer eýeleri gowuçylary idigdirli ideg edýärler. Her bir şäheriniň agrotehnika talaplara laýyk derejede geçirilmegi, ulun kadyly boý almagyny we bol hasyl toplamagyny öpçün edýär. Her bir agrotehnika şäheriniň öz wagtyny we ýokary hil derejesine geçirilmegi bol hasylyň girewidir. Alman gadanlarynyň milli tejribeleri bilen sazlaşykly utgaşdyrylmagam gowuçylary edilýän ideg işleriniň esasy aýratynlygydyr. Gowuçylyň hatar ara bejergisini we imitlendirmek işlerin gowunu jaý geçirilmek üçin ähli çäreler görülýär. Gowuçy bejergisinde işledilýän her bir traktoryň enjamyň bökdönşsiz işini öpçün etmek maksady bilen ýerine ýetirilýän işler özüniň ajaýyp meýwelerini berýär. Ýokary hilli bejergi çäreleriň öz wagtyny talab laýyk geçirilmegi elbetde bol hasyldan habar berýär. Şu günlerki dowam edýän gyzgalaňly işler joşguny zähmet, päkim paýhas ummany magtymly Praga ýylynda da Daşowly pagtaçy yer eýeleriniň bol hasyl kemaly getirjekdiklerinden habar berýär. Şunları vilayetde gowuçylyň hatar aralaryny bejermek, haşalotlardan arasalamak, ziyan berýän mörmejekleri garşy görüşmek işler utgaşykly dowam etdirilýär. Şunu ilmiň soňky gazananlary bilen bir hatarda milli tejribelerden hem netijeli peýdalanylýar. Bu bolsa gowuçylyň bol hasyl toplamagyny öpçün edýär. O hojalyk pudugyny işlemege, ýokary hasyl almagy ajaýyp mümkinçilikler döredýän türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyda hemem hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyz Daşowly daýhanlar özleriniň alkyşlaryny beýan edýär.